Akşamınız hayırlı, hormatly adamlar. O yeňiş hiç ýaxşy, hoş geldin. Geçaşy merdan ýurtdaşlar hemmäle. Ýa-wa. Ýa ýeňleşler bugün yeňiş bilen dertlerimiz barada gurrun eders. Soň bu dertlerden hem gaçýan. Hmm. Ýa-wa. Ýene özümiz barada gurrun eders. Bize bilmedim siz hem belki gyzyklandyrýandyr. Biz şahsen bu işi alyp barýanymyz üçin. Watty ýakyndan gyzyklandyrýar. Üýtgeşip görünýär özümize. Şu iki Türkmen bir araya gelen wagtda öz problemasyny gurrun etmen ýerine başga bir milletlerin problemalarını aralýarlar diýär-de. Şeylerek, o neme ýagdaýlar gawat gelýär. Soňky döwürlerde bu öňkü nemeler hem aralars biz umumy häsiýet barada gurrun edersi wagtda o üýtgedi. Dip aýtjak bolmagyňyza mümkindir daş döwrüňizden seredip. Olam gaty mümkin ýöne umumyň biz şu öz halkymyzyň ýa milletimiziň bir häsiýeti bar, şonuň gurrun etmekçi bolýar. Soňra öz o derdi bilen gyzyklanmaýan, öz geleceği, çağlarynyň geleceği bilen gyzyklanmaýan bir millet näme iş eder diýip sorarsyňyz. Ona bilmek kyn däl, ine imo girseniz, imoda ine size häzir bir neme görkezeriz. Şu bir günde imoda paýlaşylan zatlar diýene şu gyzyklanýar diýip o aýdyba biljek däl, ýöne şunuň ýaly zatlar bilen bir ara gelýär. Halkymyz Meşgul bolýarlar. meşgul bolýarlar. Ine şu taýda suratlar bar. Suratda iki sany surat birden bardyr. Illeşler kelläňiz garşmasyn. Imoda. Ýa surat kän bolan üçin ikiden goýduk bir ýere. Ine görüp o size netije çykar, nämeler bilen gyzyklanýar, soň biz hem gurrun dowamında muny hasam geňişräk edip açarys. Men sözü yeňişe berjek bu nemäniň eýesi yeňiş temanyň şey diýelim. Sag ol merdan. Men indi şu näme başlamak hak, söze şu temanyň içine girmek hak birazajyk ileriden, öňden, tarihden birazajyk başlamak isleýän sebäbi şu taýlarda da ýani ösüş bolýar, bir toplum ösýär, beýleki toplum ösmeýär, şonuň üçin ösýän toplum, ýani ösmedik toplumy geride ýyzlap goýýar, soňundan diňe şol özüni gelişdirip bilen toplum aýatda galýardy. Bu dene Yuval Noah Harari'nin Sapiens diýip bir kitaby bar. Onuň ady neme? Sapiens haýwanlardan tanrılara diýärdi. Ýani ilki bizim ben şu kitapdan bir neme ýerlerini not edip belli alyp galymdy. Tarihiň diýe akyşyny 3 tanaky bir neme bolupdyr. 3 evre aýrýarda. Şeýle. Hawa 3 bölege aýrýardy akyşyny ilki başda diýe. Yaklaşık diye 70 min yıl önce diye bilişsel döwrüm bolupdyr. 70 min yıl önce. Bilişsel diye. Ondan soň 12 min yıl öňe başlayan tarym döwrümi, ýani ekin ekmek devrimi başlapdyr. 12 min yıl öňe. Ýani gelişip gaýdýar adamlar bitdiçe öz-özüni. Soňra da ýani 5 min yıl öňem diye 5 min yıl öňem bilimsel döwrüm başlapdyr. 5 min yıl öň başlanan bilimsel döwrüm. Indi neme diýär, ýani tarihden hem diýär has öň diýär. Tarih döremänkä bunu tarihden has öň diýär. İnsanlar bardy diýär we şuňky modern insanlara meňdeş haýwanlar bardy diýär. O diýär yaklaşyk 2,5 milyon ýyl öň ortağa çykypdyr ekeni. Ýani şu wagtky tarihi adamlaryň araşdyrmalary, zatlar bilen bile 2,5 milyon ýyl öňce ortağa çykan. Ondan şu taýda nemäni bellek geçýärdi.
Onu biz şunkunu insanlar biz ýaşaýarson özümüzi ýeketek hasap edýärdik. Şunu için yani bir maymyndan emele gelipdir, şeydip adam hemesine gelipdir. Keşbine gelipdir diýip. Häzirki keşbe ýöne aslında bilim diýä edil o şu beýleki haýwanlaryň ýani maymynlaryň ýa-da ýolbarslar bolýandyr. Ýolbarslar maşgalasy Pantera maşgalasyndan gelýärdi. Ýolbars, kaplan, bars, ýene näme hemmesi bir maşgaladan gelýärdi. Ya şeyle Maymynlarda bizim da hem şolary ayrıtı ýaly bardy. maşgalarımız var eken ýa-da. Hawa şonu aýdýar. Ýani edil şolonky boluşýaly insanlaryň hem diýe aýratyn maşgalasy bolupdyr eken. Buňa homo diýip at beripdirler. Homo maşgalasy ýani Pantera maşgalasy diýilýär. Bize de homo maşgalasy bolupdyr. Homo maşgalasynda da ýani edil şo Pantera maşgalasynyň ýolborsunyň, gaplanynyň, geçi gaplan, bars ýene näme şolary ýallaryň boluşýaly. Homo maşgalasynyň Neandertallary, Homo neandertal, Homo erectus, ýene Homo rudolfensis diýe ýene şolary ýaly näçe bir näçe dürlü Men 14 diýip bilýän jemi. jinslar. Hawa menem şu ýerde ýazdım bir 7-8 sansyny ýazdım hemme nokatum var. Şolary ýaly bir näçe jins bolupdyr eken. Insan maşgalasyny. Ýöne inni şu wagtky biziň türümüz, ýani biziň jinsimiz Homo sapiens. Ýani Homo sapiens diýmek kämilleşen tür, özüni gelişdiren kämilleşen tür. Bir jins bolup galyp, beýleki jinslardan has kämil bolan üçin. Ve yaklaşık näçe 150 000 ýyl öň ýeka galýarmy. Edil şu wagt toşna ýadymda däl umumyň esli ýyl bardy. 150 000 ýyl. Ýöne 100 iň soňky şo. Ýeka hawa. Indi bu taýda men bu zatlar aýdýanymyň sebäbi bar-da. Ýani şo beýleki insanyň beýleki maşgalalar ýani Homo neandertallar, Homo erectuslar, Homo rudolfenuslar ýene-ýeneler özüni gelişdirip bilmänligi üçin belki de özü ýani şu tebigaty uýmanlygy üçin itip ýok bolup gidenler, belki de Homo sapienslaryň täsiri esasında itip ýok bolup gidenler. Ýöne insanyň özüni gelişdiren bir tür hayatda galypdyr we o da biz şu wagtky häzirki modern insanlar, özümizi gelişdiren insanlar. Indi şuňky dünýämizde nemelere bölünýändir ýurtlar merdan. Şuňky nämämizde dese özüni gelişdiren jemgyýetler diýip bardyr we alt neme üçüncü dünýä ýurtlary diýip bardyr. Ýani özüni gelişdirip bilmeýän ýurtlar. We bizim türkmen halkam özüni gelişdirmeýän ýurtlaryň hataryna halklaryň içinde, jemgyýetiň içinde türkmenler şonuň içinde bar. Ýani özüni gelişdiren ýurtlar biziň görýän şu wagtky ösen ýurtlary diýip aýdýanymyz bardyr. Ýewropa taraplary, ene başga nirle Amerika, Ýewropa ýene bildigimiz şol özüni gelişdirip bilen jemgyýetleriň ýaşaýan ýerleri. Bular özlerini gelişdiripdirler we şuňky dünýämizde ýani dürli ine biziň şu wagtkyny ikimiziň bir arada sen bir ýerde gelip ýörsiň, uzak bir ýerde oturýarsyň, men bir ýerde oturýarym, uzak bir aralykdan ikimiz bir ara gelip bildik. Dogry şu ýani adamlaryň bir zat gelişdirmegi sebäpli, bilimiň, ilmiň artmagy sebäpli biz ýani bir ýere gidip meselem şu ýerde ikimiz bir maslahat ýaşulary çykyş etjek bolsa onu ikimiz bir ýerden adres bellerdik. Dogry elimizde kameramyz alyp giderdik. Şo taýda bir ýerde oturup ikimiz bir arada video çekerdik. Bir ýere gelip. Ýöne şuňky tehnologiýa bize nämäni berdi? Her kim bir ýerden girse de ýani bir ýakyn bir ýerde oturan ýalaky bolup iş edip bilýär. Biziň ýani köp uzak aralara gidip wagt ýitirmegimiz ederek ýani ýakyn bir ýerden işlemimizi edip bitirip bilýär. Maslahatlarymyzdan geçirip bilýär. Islenip bir işlerde. Sewdasyna şo taýdan edip bilýär. Bunu türkmenler döretmedi bu zady. Ýa-da 3-nji dünýä ýurtlaram bunu döretmedi. Ýani gelişen insanlar döretdi. Şuňky dünýämiziň özüni gelişdiren ösen jemgyýetleri döretdi. Indi şu wagt
suratda görýänsiňiz biziň jemgyýetimiz näme döretýär şu wagt. Nämeler bilen meşgul bolýar. Yani şular ýaly bir tehnologiýany ösdürmek üçin pikir alyşyp berişýärmi? Şo suratlarda ýa-da başga bir zatlar barmy? Yani edil şol öňkü Neandertallaryň, Homo erectuslaryň dünýäde özüni gelişdirip bilmän, ýitip ýok bolup gidişi ýaly. Yani üçüncü dünya ýurtlara muzonun ýitip ýok bolup gitmeli we içinden çykar özüni azadyk gelişdirip bilen, bilim alyp bilen adamlarym çykardy o jemgyýetleriň içinde ýaşamak. Şuň küni bize bunu görüp dörtdi. O Türkmenistanyň içinden gaçyp gaýdýandyrlar bilimli adamlar, özüni göwnüýetýän, özüni oňarýan adamlar. Ve şön jemgyýetleriň arasyna çykýandyr hemmesi. Emma içeride galyanlar has jahil, yani öz meseleleri hakynda hiç ýyly düşünmeýän, gurrun etmeýän, gaýta onuň tersine başga bir ýurtlaryň, başga adamlar jemgyýetleriň gurrun edip şolaryň üstünlüğine gowanyp, ýa şolaryň ýeňişine gowanyp, ýa-da şolar hakynda jedel edip ýaşaýandyrlar. Yani şolaryň başga bir ýurtlaryň meselemini şu paýlaşylan zatlaryň köpüsini Araplara değişli zatlar gatykändir. Orslara değişli zatlaram kän. Yani Araplar bilen Türkmenler bir däl, bir millet hem däl. Emma aladasy, yani Araplan aladasy nedeni bilen seniň hem bilgiň artanok ýa-da bir zat öndürip döredýän bilemdik. O orada şuň küni gaza 4-nji ýerde de bolsa odun ýakyp ýaşap berendiriler. Yani sowukda üşşär. Çünkü özünü gelişdirip bilmeýän, hatta özündäki bar bolan zadyna ulanyp bilmeýän bir jemgyýet ortağa çykypdyr. Bu da yani şol Neandertallaryň ýok bolup gidişi ýaly, ýok bolmagyň işiginde duran bir jemgyýetiň demeti gelýärdi, yani hawary gelýärdi. Şu wagtky bolşlar sebäbi seniň ýeriň aşagyň gaz bolupdyr. O gazdan meselem Türkiýede gaz ýok şu wagt. Çykanok ýöne Türkiýe gaz ýakyp ulanýar. Öýlerini gaz bilen ýylatýar. Emma Türkmenistanda dünýäde 4-nji ýerde, näme diýme ol 4-nji ýerde. Ýöne öýüni odun bilen ýylatýar. Çünkü özüni gelişdirip bilmeýär, şol ýyllarça da universitetlerde talipler, yani ýokary bilim diýäsini, olaň dilini okuyandır, okuwuny gutaryandyr ýöne. Hatta şu öýüni odun bilen däl, özündäki bar bolan gazy bilen ýyladyp biljek derejede de bilim berilmändir eken halka. Bu da gitdigiçe ýok bolşa barýar. Emma onuň tersine, yani adamlar şular ýaly zatlar hakynda gurrun etmän, wagtlaryny şunu ýaly özleriniň bir çöküşe tarap gidip barýanlygynyň habaryny bermän, duýdurman, gaýta has gowy ýaşaýan ýaly ýa-da erwet ýaşadyrda şo ýaşaýyşymyza şükür etmeli diýen ýaly duýgulary adamyň beýnisini sömürýän, aklyny sömürýän pikirleri, sözleri paýlaşyp wagtlaryny geçirýärler. Buna şu paýlaşýan adamlar özleri ýasanok merdände şu suratlarda badyr birinden paýlaşylan. Tawa. Özünden paýlaşylan da birileri çykarypdyr muny. Muny birileri ýazdyr. Şey diýip düşündireli, şu illeşler ekranda görýän suratlaryny täze goşulanlar üçin aýdýan. İmodan alınan suratlar bir günlük İmo'nun demesinde, historiasında suratlar. Adacık böyle oluyor. Bunlar çöpüler, adacık böyle var. Azur böyle o diyelim de. İmo'daki nemenim. Yine şu suratların hiçbirine bir adam oturup yine fikir edin yanınızdan bir sahne tanışınız. Oturup şunu yaz surat yazıp paylaşan adam gördünüz mü? Şu hatları yazmak için bir yerden tapmalı ya kitap okuyan olmalı en azından. Ya da bir internete girip kavat gelmeli, sonra şunu göçürüp alıp surata yapıştırıp bir giden iş da bunu bizim cemiyetimizde ediyen adam yok. Ne için deyip sorarsanız birinciden internet bilen katı yakından neme däl. Isnışıklı däl. Uzak. Sonra Sowat taraftan pes biz kıynansak da. Sonra bunu kimler yasaya deyseniz yörüyte mehemenin edaralarında yasalya bular, son belli adamlara paylap berýärler. Bular karuçuların bar içinde. Son neme işler käbir yurtlarda resmi işler alıp barýanlar bar. Resmi diýänim ol dernek midir ýene nämedir şonuň ýa bir guramanyň azalary bolup oturanlar bar. Ne şolara berilýär. Olaram
şu suratlary paýlap berýärler. Ýa-ni danışmanlyk ýene näme o bu diýilýän nemelerde çykýar. Indi näme üçin esasanam ýa-ni dini taraplar gaty agyr basýar ýene imoda. Dini meseleler var, soň ruslar bilen baglanyşyklar var. Şu suratlaryň içinde bir sany, iki sanysyndan başgasy hiç bir näme ýa-ni bir Türkmen durmuşuna gawat gelen ok. Bir Türkmenistandaky bir adamyň durmuşynyň hakyky nemesini görkezen ok. Nähil durmuş var. Birinciden halkyň ýarymdaşynda ýarym içinde diýmek maşgalalar bölünen. Bu ullakan bir tragediýa bu. Dünýäniň hiç bir ýerinde de beýle bir näme ýok. Şu meşhurde. Bu bir, ikinciden daşynda kynçylyk bilen pul gazanýar. İçindäkilerem sen daşynda kynçylyk bilen gazanmagyna garamazdan içindäkilerem gül ýalýarlar, gül ýaşap duran oklar. Her türlü kynçylygy var. Adalatsyzlyk var, düşnüksüzlük var, ýurdun içi düşnüksüzlük bir höküm sürýär şu an. Nämäni etsen näme bolar kan diýilen ýalyk bir näme bilip bolanok. Dogry zat etseň hem ýalňyş bolup görünip bilýär, ýalňyş zat etseň hem ýalňyş bolup görünüp bilýär. Umuman hereket etmez ýalyk ýagdaýa getirilen. Soňra bu kynçylykly durmuşy gelýär, imo girýär, akşam ýagdap gelýär, özüm gaharly bolýar köplenç. Problemalar kän, öý gurýar, öýü gutaranok, maşyna almaly, maşyna ýetirenen ok. Öýünde maşgalasy bilen birentek problemasy var, özü uzakda. Gelýär, imo girýär, imoda şükretmeli, sabır etmeli, Allah, namaz, kitap diýen ýaly nemeler çykýar. Türkmenleriň hem internet diýip bilýän zady imo. Imony ýa-ni imo gir diýip aýtmaýar, internete gir diýip aýdýarlar bir-birine. Gülkünç bir zat diýeni. Biz o ýa-ni dar bir nemede yetişen-de gynansak da. Soňra bu dini nemeler köşeşdirmeli adamlary. Soň bir adam belki pikir edýän däldir. Näme üçin imoda beýle türkmen dilinde özem şu ýazatlar köp diýip pikirleneniňiz barmy içinizde ýa kommentariýada ýylleşlerimiz. Näme o pikirlerinizi ýazyn. Kän bir çykyşlarda näme edip duranjak soraw jogabyň daşynda interaktiv, ýani şu tema boýunça interaktiv bolmamyz gerekligine. Şunun ýa suraty ýasap duran bir tanışyňyz gördüňizmi? Barmy? Bar bolsa bizi hem tanıştyrın şonuň bilen. Nähili näme bilen, düşünje bilen, pikir bilen ýasaýa, gyzyklanmaz ýa. Bizim bilýänimiz hiç kim ýasanok, ol merhemede taýýarlap ýeberler. Şol aýdylýan adamlara bugünlük bir 100 töwerege şunun ýaly surat bar ýa. Bir adam 100 paýlaşýar, ýene bir kişi bir epesli şu nemelerden paýlaşylýar. Günde ýa-da gün aşa paýlaşýar. Bu zatlar merdan ýöne bir seredäýende ýöne bir surat ýalylar ýöne hakykatynda jenaýat da bu. Şolary şey edip ýaýratmak, paýlatmaklaryň öz jenaýat şu zatlar. Sen halky ösüşden ýa-da galyny bizdäki ulanylýan internet diýip ulanylýan esasy halkyň toplumynyň girýän ýeri imodur. Ýurtdaşynda biz bärde Facebook'um var, WhatsApp'um var, Instagram'um var, Telegram'um var, TikTok var, YouTube var, Google'un islenip bir Google'a giren islenip içinden ýene bir giden saytlar çykýar, islendiňine girip näme göreýin, maglumat alaýyn isen görüp bilýän. Biz üçin internet açyk ýani ýurtdaşy üçin, dünýä üçin ýani bir telefonyň içine seniň yer şary sygýar. Ören internet çykaly bäri men şeýle düşünýände öň dünýä ulan bolsa, gaty uly giňen bolsa şu wagt dünýä kiçelli, ören kiçelli. Ýani sen hemme zady ulaşyp bilýän sebäbi. Beýtgaçyk wagtyň içinde hemme zady ulaşyp bilýän. Dogry göwüren bedeniň giden ok ýöne, bedeniň gitmese de seniň özüň şekiliň şo taýyp bary bilýär, sesiň şo ýere bary bilýär ýa-da şo ýerden bir zat alyp görüp bilýärsiň. Ýani dünýä bir kiçelli bir biziň elimizdäki enjamyň içine sygdy dünýä şu wagt. Emma Türkmenistan üçin
O dünýe beýlede dursun. Türkmenistanyň özi bir uly bir zat ýalak bolupdyr. Türkmenistanlar üçin ýani bütün dünýä şolar ýalym ka diýip düşünýärler. Türkmenistanyň içi ýaly bütün dünýä şeýdi odun ýakyp ýörum ka diýip düşünýärler. Ýa-da palçyň içinde gezip ýörum ka diýip düşünýärler. Aa, Gaty geň zat ölen ýa-da hemme kişi paýoň uğruna gezip ýörümdir diýip düşünýär. Näme üçin? Imoda şolar ýaly paýokul meseleleri alyp paýlaşan oklar. hawa günlük Men göremem, günlük imoda şonu problema hiç ýa-da. göremem. Aa, Hawa ödem gatdal şon ýaly zatlar günne bolupdyr, problemler. Ýani hmm. imit ýetmezçiligi, ýa dükanlardaky imitleriň gymmatlygy hakynda. Ýa bir maşgalalaryň köp çetirek owalardaky ýerlerdaky ýaşalýan maşgalalaryň ýagdaýlary hakynda suratyny alyp aşagyna özüňçe kommentariýa ýazyp näme üçin paýlaşylan o. Yani şolar ýaly zat edilen halk berkeýändir, ösýändir soňra. Ýa hakykatlar görüp başlansyň. Hakykaty görmän diňe şükür etsen, şükür et diýerlerdi. Nämäňe şükür etmeli? Meselem ýurtdaşyndakylardan aýtjakdy. Men nämäne şükür etdim? Ýani öýü waka öýsüz kire ýaşap görler. Ýurdu waka ýurtsuz ýaşap görler. Egerde dokumentler ýok bola hasam beter bu ýerde. Kimlikler ýok bola gaçak, türmäň içinde gezip görün ýaly iş öý diňe boldy. Yani çağalar waka çağasız ýaşap gör. Heleyle ayallar waka ayalsız ýaşap gör. Dogon garynlar o hemme zady barka hiç zady ýok. Ýene şo hemme zadynyň ýok bolýanyny üçin, ýani şo ýoklugyň içinde ýaşaýan üçin şükür etmeli madyr. Aa, Ýani bir aňyrsy boş bir zatlar paýlaşylýar. Bunun kimin günäsi? Ýene-de bunu bir topar ýasaýa diýeli. Olaryň işidir belki, etmelidir hökman. Yani olaryň işi şoň üçin olar aýlyk alýandyr, pul alýandyr. Olar paýlaşýandyr ýöne. Bu näme üçin müňlerçe, ýüz müňlerçe bir imanyň içinde ýaýraýar. Yani hawa 100 näme müň üçin hemmesi bir meňzeş. Hawa bir meňzeş. Bunu ýene-de şol näme halkyň özi güç berýär-de bulara. Öňkü gepleşiklemeden aýdyp geçýärdik-de, kän aýdyp geçýärdik. Yani biz şulara güç berýär, biz şulary saklaýas ýani barlygyny. Biz güçlendirip kuwatlandyrýar. Halk bolup. Olar diňe iki söz bilen bir zat orta çykarýar, soňundan halk şonu ululdup alyp götürýär. Aa. Yine şu taýda bir san surat bar-da. Demesem o aldyk şol aralykdaky suratlaryň içinde bir sany gawat gelýär. Göktepe barada. Boldy, o yeniden bir bar diýýär ýalňyşmasam. Umuman galanlary şu häzirki rejime garşy gelmez ýalyk şükür et, sabır et, o ýine Allah ýanynda ýa-da iň bolmanda ölen wagtda cennete gidýän, o gowy bolup gidýär. Diýär ýa-da şeýle demesem bar. Sen yeterli mukdarda ynanyň ok diýibem, günäni ýükleýän ýa suratlar bar içine ünüs berip görseňiz, ýa gaýlaly ýol bilen. Sen gowy däl diýär-de şonuň üçin. Näme diýen ýalakrak, şu ýagdaýa düşdüm diýen ýalakrak bir ýagdaýa getirjek bolýarlar. Ýöne bu suratlar ýörite taýýarlanýar uklatma üçin. Ine şu suratda bir türkmen öýe dogrudan haly öýüň içki nemesem arkitekturasy hemme zadan bir Türkmenistan. O bir Türkmen çağası ýöne bir Arap egnesinde. Illeşler näme diýmek bu? Mena utanýan. Ýokmu siziň bir nämäňiz, milliligiňiz? Milletçilik duýguňyz ýokmu bu? Amuny ýörite diýerler. Ine şu zadyň adamlary ukladyp garşy çykmaz ýaly ýagdaýa getirip bilýändigini bilýärler ona. Biz nemede bir kezek görkezdik emki ine orset dine nemetmeli, ýa-ni dini mektepler ýene nämeler mektebiň içine dini sapaklar goşup başlajaklar diýip o planlar bar diýip habar gelýärdi. Emki nemesinden bir kezek ekrana da berdik. Ne bularam şolaryň bir bölekleri aslında. Ýani bir jemgyýete köşeşdirmek ýoly. Sabır et garaş hem zat gowy bolup gidýär diýär. Ine ýurdun içindäki mehemesi, ýene nämesi
dawa edip nemetsen. O hemme zat gowy bolup gidýär, bir azrak garaşyň diýen ýalakrak bir neme. Ýöre diýerler. Köşeşdirji. Düşünjäni berýärler. Gynançly. Şu- Bu suratlary paýlaýanlaryň owa bir 2-3 sanasyny bilýärse ýa başga ýurtlardan kim diýine näme diýine Orsetden hem bar. Türkiýanyň içinden hem bar. Oturan yerinde günlük paylaşıp durlar. İçinde yaşayan var, şu- garasan var şunu paylayanların. O yemiş. Sana söz vereyim. 2-3 gezeye böldüm. Urş döwürlerine bar ha Hı merdan. hı. Şu döwürü ýatlatýan arýada bolup geçýärdi şu wagt ýurdun içindekiler bilen gürleşýän ony şol wagtdaky nemeler aýdýarlar. Dine şu urş döwürlerini kış wagtlar iýmäge zat ýok diýýärdi, hatda otom ýok diýýärdi, ýani meýdany otom öwrenip. Ony şonda diýär uly ýaşly adamlar çagalaryň zatlary şey diýip neme diýär, ine basym ýazam geler, o soň ýaz we meýdanyny ysmanak çykar, ot çykar, şolardan hedil edip neme bişirip ýersip arzu edýän ekenler-de. Şu wagt nähillek arzu edýärler, ne howada maýlap barýarlar. Nesip bolsa diýär, biraz gaýrat etsek diýär, howada maýlar diýär, ýani gaz ýokdy öýlerini gyzdyrmana, şol ýa tok peç bilen gyzdyrýarlar ýa-da odun döwüp odun ýakýarlar-da. Onsoň şo taýdadan uly ýaşlylar şol öz çagalaryny, zatlaryny aýyny maýlap barýar, howada maçylyp barýar, ýuwaş-ýuwaşdan açylarlar zatdy. Ýani açlyk döwrüniň gürrüňlerini edýärler-de, bolmasa sen bu wagt bir gaz tapyp bilmediýärler bir ýagdaýda däl. Nawa. Gaty gynandyrjy. Yankı yurdun içinde soğuk gaz yok hem de üşeye çağlaram üşeye perdene bu imoda şükret görüyor storyaları şükret diye oldu şükret. İnde patlayan inde aydayan diye şükret diye de her ömünden çıkan sonra şükret namaz oku diyene näme deyip yo bu gızıklı işleyişleri bularım. Yani yine şu suratların hemmesinin mehemenin elinden çıkýandygyny düşünmemiz gerekli. Hakyky ýa-ni din bilen bağlanşykly däl bu, ýa-ni çykyş ýer bağlanşykly däl. Men şey dip o bize ne köşeşdirýärmişler, ýatışdyrýarmışlar bizim badymyza. Bu ýagdaýlar bir tarapdan seretsen o neme üzücü. Halkımız düşünýänok näme düýpli bolýan oýunlara sebäp bunu edýän adamlary biz gördük. Ýa görmezden öň şunu hökmen suratda meheme etmeli özem belli bir adamlar bolmaly, şolar oturan yerinde paýlaýar, olara taýýar gelýär bir ýurdun içinden ýa-da bir taýýarlayan adam bar ýurdun daşynda bolsa da. Soň olam ine paýladym diýip paýlaşlandygyny neme etmek için o oturan yerinde onu izarlaya günde güne aşa görülýär da bu zatlar umuman aýdanda şeyle ýankı ýemiş bu başga nähil nemeler o aýdyp bilersin. Indi merdan nemäne aýtmalla biz kameran Häzir açylýar. Nemäne aýtmalla biz merdan. Yani şu sebäpdigini bilýär şu zadyň. Ýöne indi näme maslahat, näme etmeli adamlar? Bu alternativi näme şu zadyň? Yerine geçip biljek, çalışyp biljek zat näme? Bu suratlaryň ýa-da bu ýagdaý köşeşme ýagdaýynamy? Köşeşme ýagdaýynyň ýani şu zatlar aýryp ýerine bir halk täzedänen bir nemesini, hujuny gallyryp biljek. Ýani şu Türkmenistanyň şunky ýagdaýyny suratlandyryp biljek ýagdaýa nähil geçmeli adamlar. Bolmasa her kim geline telefon wa meselem. Sen şunu odun çapyp durkan, peje odun salyp durkan, näme üçin ýurdan 4-nji wazy bar diýen bolsaň dünýäde. Hawa aşaňdan ýazýan şu dünýäde 4-nji ýerdäki gazy bolan ýurdun halky gün pejine odun salyp ýakýardy. Moda sen şonu paýlaşyp bilýärsin.
No. Başga da bir giden zatlar bar. Meselem iýmitin ýok, un, iýmitler, yeneler aly bilen okya alan zadyň bahalaryny hemmen üstüne goýup şonu surat alyp ine alýan aýlygymyz şeýle, gelir şeýle, halkyň geliri şeýle. Bu da meselem 10 günki alan iýmitimiziň bahasy şeýle diýip ýazyp emoda paýlaşyp bileňiz o. No. Yani hiç kim şonu engelleýän ok ýa-da etme diýen ok hiç kim şonu. Ýöne adamlarda şo düşünje ýok hiçbir ýerinde. Diňe öňünden çykan bir zat alýa, "Ay Hudaýa şükür et" diýä, gowy bolup gider. Ýa-da howada maýlar ýakyn günlerde odun ýakmasyz bolar. No. Yo neme edýärler bularyň pikirlenişini nirä getirýärler şu ýanky aýdyşyny ýaly. Ne ýurt dörünji ýerde gaz da durýar. Hiç gaz çykmaýan ýurtlaryň gazlary bar öýünde otyr ýyljak ol. Bizde ýok. Soň odun çapýar. Soň o görýär odunam ýok da bizim otaýlar bir odunluk bir ýeme ýurt däle. Kyn odun elde etmek Türkmenistanda bir sana ağaç çapsan bir hepde 10 güne gider diýer ýalak bir zat ýok. Gitmeli o çölüň gumyň içine bir ýerlere. Ýylgynmy, näme tap bilsen. Getirýär-de. Soň aýdýa ýurdun dörünji ýerde gazda durýandygyny ýadyndan çykarýar. Allah jan bir tizrek howalar bir ýylady berdiýen ýalak. Moda geçýär-de. Bu gaty bir deme ha ol nädip geçýär? Ine şu suratlar. Şu suratlaryň netijesinde geçýär. Bunu bilmelidir. Ine iýleşimiz ýazypdyr da gaty gowy pikir ine şu suratlar şunuň ýaly toplu paýlaşýanlar bar. Ýani ýöne köke bolmaly ol. Paýlaşylan surat paýlaşýan däl de birinji paýlaşylan ýerleri bar. Onu bilip bolýar. O çykan ýer bol ýa-da ine şol adamlary hökman suratda o bellän bize habar berin. O izarlaly bular näçe wagtda paýlaşýar. Näme üçin paýlaşýarlar bu suratlary? Ine nemeler arasynda Ors Putin onu muna paýlaşýarlar. Sana näme diýe, näme manyda ýazypdyrýar? Men diýär ine aýdýan o para almaň diýip diýär. Soň Stalin'a aýdýarmyş. O aýtmana gerek ýok diýär. Göne atmaly diýär. Inde bu ogurluk rejimiň nemesinde ýöredilen pikir de ýöne ine şeýdip bular gowy neme edip görkezýärler-de. Problemalary çözüt. Gynandyrjy. Akylly, güýçlü adam edip paýlaşýarlar-da aşany. Yani Putin güýçlü adam, yani bir super gahrman, türkmeniň iň gowy adam diýen ýaly bir näme getirýär. Soň bunu yani bilimsiz bu zady araşdyrmak üçin we merdan ya ilk bilen adamlaryň bir zat bilmegi gerek de hiç zat bilmeýän adam sen yalan bir zat aýtsaňam şonu hakyky ýaly edip kabul edýär. Islenlik bir şu Türkmenistanyň içindekiler arkaýyn gürleşip oturýan Allah oturmaly. Yani güler yüz bilen gürläp hoş söz owadan sözler aýdyp gowy yani adamlaryň isleýän zady näme? Gowy aýlyk almak, gowy pullanmakda. Ýa-da ardan zat almak. Ya bir yeňil özü işlemän bir kömek etmegi. Gitme. Şoňa degişdirek gowy zatlar aýdyp bersen, saňa 50 baryny ber ýaşol elindäki zadyny hemme. Sebäbi bilgisi ýok adamyň. Allamak gatan zat. Bilgisiniň ýoklugyny sebäbi ýene de dirap şu sistema hökümete gelýär. Şular näme üçin internet açanoklarny näme üçin ýurtda internet ýok? Dünýäniň ähli ýerinde internet bar. Açyk internet islendik bir maglumatyny adamlar alyp bilýär ýurtdaşlaryny. Ýöne Türkmenistanda näme üçin ýok? Meselem men Türkmenistanyň ýurtdaşy. Türkiýanyň ýurtdaşy däl, ýöne Türkmenistanyň ýurtdaşy bolup gelip Türkiýede internet ulanyp bilýär. Ýöne Türkmenistanyň men öz ýurtdaşy bolup öz içinde näme üçin ulanyp bilemok? Men başga ýurtda ulanyp bilýän. Yo, Näme üçin ýok içinde? bu zatlar nemediler? Bu suratlar aslında daşındakylar üçindir. İçindekiler üçin känbir neme däldir. Şu daşındakylar gaharlanmasyn diýip özem şularyň nemesi soňky döwürlerde hasam köpeldi. Hem izarlap gelýär. Soňky döwürlerde hasam köp artýar.
Mene bu neme de son iň soňunda şu suratlar bilen ýöreýär ädim soň iň soňunda da başaryp bilmeýär. Sen göreşeňok da başarmaýan da göreşmek. Soň aýdy ay bolýar diýär oý. Ölenden soň cennete gitýän diýär garanti edip öldürmän ýa-da sen Cennetlik. kyn bir ömür ýaşadym, bir kyn bir ömür geçirdim diýär. Kyn ömür ýa-ni gynanyp ol neme bar ýa, halal zähmedim bilen kazandım diýip bir söz vardır. Aslında şu halal zähmet diýäni gara iş. Gara işe halal zähmet diýerler. O şonuň üçin hem men ýa-ni cennetlik diýen ýalyk bir düşünje eýe bolýar adamlar. Gynansak da şeýle. Cennete gitjek adamlar var. Merdan kimlerdiň men aýdyp bereýin. Ine biz şu wagt şu şerti döredip bilen adamlar var. Ine şu wagtky toplantyny biz arkaýyn geçirip bilýär. Ya şu interneti döredip bilen. Ya da her kimin eline telefon vardır. Şu telefonları döreden o telefon bilen adam oturup çağalar bilen uzakdaky müňlerçe kilometr uzaklykdaky ýani daglaryň aňyrsyndaky bir maşgalasy bilen, derýalaryň aňyrsyndaky maşgalasy bilen arkaýyn ýüzbe-ýüze görüşüp gepleşip bilmäge mümkinçilik döredip beren adamlar. Ya-da senin kirini bir zadyň eşiğiň içine atarsyň özü ýuwar syrkar hemme zadyň durlar seni ýöne çykaryp serersiň. Ana şo zatlar çykaran adamlar. Ya sen et alyp gelersiň, göwgöni alyp gelersiň, salarsyň ýene bir eşiğiň içine sowujak saklar, zaýalama. Bular cennetlik adamlardır. Ya sen ine awtobuslara minýäs, maşinlara minýäs, oturýan bir ýerde pedaly basýan, roluny tutýan, gidýär, äkidýär, getirýär seni ýadatma. Bular cennetlikdirler. Sen melle agdaryp ýa-da palty ekip, odun çapyp pejiň ýyladanyň üçin cennete gitmersiň sen, o cehennemiň iň soňky ýerine gidersin. Yani sen bu cennete ne sowapdyr ne günädir. peýda bermedi. Hawa peýdasy hem ýokdur ziýan. Belki de Peýdasy ziýany ýok bar. hiç kime. Hatta özüne de peýdasy ýok ol adamyň. Gaýta daş döwrüne duruşuna ziýan bolýar. Yani özüniň ay şükür edip gezmeli bu zatlara. O asmanymy da suwda gülýarlyk günümiz bar. Dawa etmeler diýip beren adamlar o cehennemiň iň soňky ýerine gitjek adamlar olar. Egerde bar bolsa. Düýün sapara gürrümerde ben eşdemokdum. Niýasyň aýdýan sözlerinden. Bir türkmene suw bilen çörek bolsa boldy, asman hem asuda bolsa. Diýen eken-de. O haýwan ol. 5 milyon goýun ýalja halkym bar diýen aýdan sözleri var onuň. Niýasyň o surat hem gawat geldi göne şo taýa. Bu ne şeyle nemetdiler. Şükredin diýär-de. Un bilen çöregiňiz bardygyna da şükredin diýip nemäni orta atýar. Gynandyrjy bu ýagdaýlar. Bunu alıp başka bir yerde ulanýarlar. Yani din meselesini başka bir yerde ulanýarlar. Yani aýdyşyň ýaly bizem daşary ýurtda yani sosial mediýanyň her türlü görünüşi var. Yani şu taýlarda şunuň ýaly paýlaşyp gören adamlar ýok. Yok hiç yerine. Yok. Bu zatlara o türkmen oturup yazıp demetjek bir ýagdaýam ýok. Ertir daňdan işe gidýär, akşam ýagdap gelýär. Hep de bir gün boş gün var, onam öýündäkilere, Türkmenistandaklara jam edýär ýa-da bolmasa da şolara ojuk bujuk bir zatlar alyp kargodan ugratjak. Bu ýa zatlar ýasamak bilen hiç nemesi ýok. Ine şu YouTube'da neme var? Amerdan ne häzir türkmen dilinden ýazsaň hükman okumaly 100 kitap diýip ýazsaň türkmençeden çykaryp berermi? Yani türkmen bir adamynyň aýdyp maslahat beren 100 sanak ýa-da hükman okumaly 10 kitap diýip ýazsaň çykaryp berermi? Çykarmaýar. Ýöne türkçeden ýazýar. İlk okumaly 10 kitap diýen sıralama bolan 10 video çykýar aşagyna. Her kim şo taýda ilki bilen okulmaly kitaplaryň atlaryny aýdyp berýär, içiniň manylaryny aýdyp gürrüň edip berýär. Yani yaş oğlanlar da hatta içinde. Daşary ýurduň adamlar. Ya-da mesela şu ıstakandan suw nähilleki içilýär diýip ýazyp görüň YouTube'a. Ýurtdaşlar şonu çykaryp berersiler. Suw nähille edip içmeli. Iň ýöne köýje zatlar hemme de. Hatta şu bir gerek näme gawat delim, nerede ananmaýar. Şu telefonyň düýbüni
zaryatnik bar da klyanjy, kablosy, şarjy. Şonuň nähillek edip haýsy taraply öňürip takmalygy çykaryp görkezip video çekipdirler degen haýran alym men. Şonu maslahat berip, ýani ne şey dip şarja takmaly, aşakysyny şeýle takmaly diýip görkezip. Bu ýurtlaryň adamlar şo zatlar bilen meşgul bolýar. Türkmen bolsa helem şol 1000 ýyl, 1000 ýyl mundan öňkü zatlar bilen meşgul bolup berler. Ýani eňinde häzirem şol könülük giden ýertik sylhasy bar. Şonu çykaryp atanok, ýani dünýe täze bir lybasa geçdi. Ýani öňkü lybasyny dünýe aýyrdy, şu wagt ösün jemgyýetler täze lybasa geçdi. Ýöne türkmeniň eňinde şu adam şol köni lybasy görýärdi. Ýertik ýamalak lybasy görýär. Yo, şonda Bunu galmam bu halk isleýärler. çykaryp zyňmaly buny. Şonda galmam isleýärler sebäbi jemgyýet össe, soň ýankyna birgiden bawaraplylar barda. Olara çörek galmajakda. Kim bawaraplyny dinlesin? Bawaraply soň gerek däldi. Onuň ýerine bunu edýänler ýanky meheme diýip at berdik. Ýöne meheme bir nemedir? Orsun köbasynyň bir kiçijek bir bölegi aslında. Orsun ya häzirki nemesi bilen aýdanda FSB bağlı bir kiçijek bir bölek. Yani şolaryň nemesini ýerine ýetirýär. Olar şu buyrugam şolardan gelýär. Ine ýasaň taýýarla diýip. Owa soň ýurtda da ine kim o dindar diýip gowlap ýörendirler. Ýurduň içinde de. Ýöne paýlaşýan şolaryň özü ýene-de. Şu zatlary, Dini zatlar, o dini zatlary paýlaşýan, paýlaşýan. paýlaşýan o ýa-da mehemeniň özü ýöne ýurda barsa şu din bilen baglanyşykly bir hereket iş edýän bolsa, olar tutup görenem ýene şolaryň özü. Şeydi işleýärler. Bunu näçin paýlaşýarlar? Köşeşsin diýip edýärler. Ýani ünsü başga bir ýere sowmak. Türkmenistanyň içindäki syýasy bir üýtgeçikliklere kelle artmasyn. Şükür etse kellesini artmaz diýip ananylýar. Ýöne bu zatlar açyk görünüp durar. Bu çenden aşakan. Çenden aşakan ýöne bunu hiç kim taýýarlamaýar. Türkmen jemgyýetinde bu zatlar bilen gyzyklanyp taýýarlap paýlaşýan adam ýok. Bolsa da bir san, iki sandyr galan 99'u ine şularyň elinden çykýar. Şu zatlaryň känliginem çykyp aýdýanym ýok. Ýani näme üçin şunu ýallatlar kän diýip çykyp aýdýanym ýok bunu. Ýani sonra berýänem ýok aslında. Ýöne görüp geçirýärler. Aslında sonra on döräni merdan şu zat näme üçin şunu ýallatlar kän diňe diýilen sonra on döräni hiç. Ýok, bizim ünüsimiz çekdi de bizem izarla ýasýar. Türkmen milleti näme iýe, näme içýär, näme bilen ýatýar, näme seredýär diýip bize hemme zat bilen gyzyklanýar. Soň ine bular göze başa düşýän zatlaryň biri. Soň ine şol imodan täsirlenip gören bir neme komentar okap berjekine ýazýan zady üýtgeşik. Düşünmändiğinden geplemen her bir sözümüz üçün cevap vermeli hiç birimiz bakılık değil diye. Indi biz bakı şonun için çıkıp gürün edeceğiz deyip ayttık mı? Indi yukarıdaki başlayan oturdan önkü aydılan zatlen oturdan sonkiyenin ikisinin arasında bağlanışık yok. O indi bakı galsa galayanlar mı gürün etmeli yankı? Bu meseleler var arada. Soňam dinden gurrun giden ok bu taýda. Şuň ýaly bir Türkmeniň gurrun gidýär bu ýerde. Owa Türkmen gurrun gidýär. Türk öz problemasyndan gaçýan owa. Öz problemasyndan nädip gaçýar? O köşeşýänligi üçin gaçýar. Nädip köşeşýär? Ine sabır etmeli, şükür etmeli diýilen zatlary günde görýänligi üçin, günde görýärler. Şonuň ýaly ine bulam şo günde görüp gören adamlaryň biri bolmaly. Şonuň üçin Paýlaşýanyň biri bolwan bilermi? paýlaşan biri bolmaly. Ýa nemedir? Ýanky özü ýasamaýan bolsa da ýanky nemeden çykan imoda suratlar paýlaşýandyr. O şeýle adamlar hem bar. Öden neme diýip ýazýarlar buň içine merdan käbirine daýynda şunu diýär.
7 tane adama paylaşsan diye bagtly bolarsyň, paylaşmasaň diye betbagtly bolarsyň. Ya paylaşsaň üçünün içinde baý bolarsyň diýen ýaly. Indi Demelerem ýazýarlar. indi Yani ol bir menim aýak, bir öňümden bak çykan üçin goýýarlar. birinciden hemen betbagtlygymy kabul edibermeli. Öňümden çykyp men isläm. Öňümden çyk ya, o indi men öňümden çykdym, paylaşsaňa paylaşdym, bolmasa da gitdiň diýip duruşdy. Gönüm önüme rakon kesýärler da adama. Aa. Rajon diýärler. Rajon, rajon bırakıp gitýär. Deselle paylaşdyk diýär, paylaşmadan betbagt bolýar, seni çykalgan ýok diýär. Aa. O umuman aýdylanda neme diýerler bular şol adamlary beýnine hüjüm etdirýär bu zatlar bilen. Başga nemesi ýok. Hakykatda türkmen özü paylaşýan bolsa, ýani halkyň özü paylaşýan bolsa, näme paylaşardy? Dollar paylaşardylar köprek. Ýa-da nerede köp pul gazanyp bolýar diýilen suratlar, şoň ýazatlar köprek paylaşýarlar. Şonam kän paylaşan oklar da. Ýa şu zatlara da bir ullakan düşünen oklar. Gerekli görülmeýändir, öwrenşýän däldirler ýöne. Näme içine girip seredýärler. 2000-3000 çelli görülýär, benem menen bir kawat arasynda bir näme paylaşýan 2000-3000 çelli gidýär. Paylaşılan suratlar. Yani paylaşacak bolsalar nerede şu meydanda yaşadık 10-12 yaşlıca mal vakıp görünce çağacıklar var, oğlancıklar malın izine gezip görün. Yani Türkmenin gelecek nesli şolor. Okumaly, birdat öwrenmeli çağacıklar meydanda malın izine gezip görürler. Şolon suratyny paylaşın. Yani şu ýalňyşlyk diýip. Endi şular biziň gelecekki neslimiz mi diýip aşağına komentariýa ýazyp ýa-da gelecekde ýurdumyz şulon eline galmalymy diýen ýaly sözler komentariýalar bilen paylaşylmaz. Ya gat gorkunç zat ýani. Ýaşga okumaly, bilim almaly, döwrüne bilim almaly, malyň izine geçirip ondan soň ol adamlardan näme garaşmaly ýetişenden soň. Yani kemçiliklerimiz görür ýaly kemçiliklerimiz ýani gözläp görmek gerek gali. Gözümüziň öňünde her bir ayak basan yerimizde bar kemçiliklerimiz. Yani insanlar ilki bilen kemçilikleri ortağa çıkarıp ondan soň nemeler dörep başlaýardy. Çykalgalar dörep başlaýar. Yani adamlarym şol zatlar bir-biriniň arasynda etmeli, paylaşylmaly, yani kemçiliklerini. Sen meselem bir ýeriň agyr ýamyşyň, garnyň agyr ýany ekeni, gidip kemçiligiňi baryp dutora aýtmasaň, sen garnyň agyrsa bejerlen, o dogry dälmi? Gidip şo hakynda şu ýerim agyr ýa, şeýle bolýar diýip iň bolmagy aptekden şoňa boljak derman däri alarsyň. Bir ýeriň agyr ýanyny sebäp. Egerde senem bugün dünýäde gady 4-nji ýer bolsaň, öýüňde de odun ýakýan bolsaň, diýmek şo seniň kemçiligiňdir ýa. Yani pejiňe odun salyp durkan suraty çekip bolar ha şonu. Ya odun salyp durkan. Ýa. Benim üçin oň ýeri Allaha şükür etmeli, ýani şunumy şükür etmeli, paylaşmaly. Odun salýanyň üçin şükür etmelim sen. Gaz ýakýanyň üçin şükür etseň näme derkä mysal üçin? O, gaýan ýanyň üçin şükür et. Iň bolmaly etjek bolsa. Odun gynanyp odun çapýan arkasyndan şükür edýär. Ýanynda da ýa-da ýol ötende de gaz çykaryp Orsaýda gidip dur. Gazproma, Hytaýa, ýa-da nemeden hem. Orsaýda gidip dur. O gazlar. Olam ýanynda şo ýanynda oduny gözläp ber şonuň turbanyň ýanynda. 20-nji asyrda gaty aýyp zat bu zatlar. Ýok, utanmaly biz öz halymyzda. Ýa-da döwürle ýaşap ber. Soň ine biziň jemgyýetimiz ýa-da Bawa Araplar aýyrsaň ýurt düzelýär diýär. Ýurt düzelmeýär. Bawa Araplaryň sany kän. O görünýän Bawa Araply. Görünmeýän Bawa Arapdan bary ine şükür edip görenlerden hemmesi Bawa Arapdyr. Kyn ýagdaýyna şükür edip görler. Şunam diýe tapmarsın diýär. Sen näme owa iň pes zat bilen deňeşdirýän, iň beýi bilen deňeşdirýän ok. Mysal üçin Afrika ýurdu bilen deňeşdirýär. Şu taýda da bir surat bar ta, şonu tapaýyn da men. Onu tapýansan, näme deňeşdirmän? Gönü bar eken. Sen aýdaý. Neme var da ine şu bir men öz bolan şaýat bolan ýadym. Ara gitýän bir adam bar. Gater we dara gitýär, günnülük öýüne gelen wagt şo aýnasyny döwýär, maşgalasyna azar berýär, çağalaryny geýip kowalýar. Oňa şoňa ýani açylan wagty aýdýar da maşgala sen kän içýän, içme şeýle diýän
özünün erwet köçede yatyp gören birini misal berýär-de. Bular ne men ýa şolar ýaly bolup köçede yatyp görem o wady. Ha. Bire biziň jemgyýetimize misal berýän zat şol ýani özünden has erwedini gözleýän. Näme üçin özüňden has üstün birini getirip misal berip men näme üçin şolar ýaly bolup bilemok diýem. Ýa-da boljak bolany. Hmm. Häzir net ýerler aýdylýardy, bilýän şu hereketler başlaýan wagt. Ay siz Türkmenistan, Suriýe ýaly etjek bolmaň ýene näme diýip, Irak ýaly etjek bolmaň, Suriýe ýaly etjek bolmaň diýip. Näme üçin şo ýurtlara deňe, näme üçin Türkmenistany Ýewropa ýaly etjek bolalyň diýilen o. No. Bu sebäbi biziň türkmenlerimiň görelde bolan her bir ýaş çaganyň, maşgalanyň başda ýaşan döwründäki gören zady-da. Ondan soň o da 20-30 ýaşan soň şol öňkü enesiniň, atasynyň getirip beren mysalyny aýdýar-da ýene-de, aý biz Suriýe ýaly bolarys diýip. Indi ýanky senin aýdanyňy şu taýda başga bir görünüşde tasdiklaýyn. Surat bar illeşler belki size görünýärmi görünen okmy kiçirek görünýän bolmagy mümkin. Şunu ýazýar ýanky iki sany ağaç çağajyk var. Naharyň tawamy ýok diýip nalanmada o çöre zar adamlaryň bardygyny ýadyna salyp şükret diýär. Indi seredim şunu bir gowy ele alaly. O nahar var öňüňize nahar geldi tawamy ýok. O içine goşulan zatlaryň hemmesi zaýa da. Tamamını berip bilmeýändir. Indi şoňa şükretmelmişim näme üçin? Başga ýerlerde ağaç adam bar. Sen bu tawa ýanky gazanyň içindäki zatlar zaýaladyň, onu tamamsız etdin. O nahar bişirip bilmeýäne o neme gaharlanma diýär-de. Ýanky bawaraplara gaharlanma diýär. Ondan beter bawaraplar var başga bir ýurtlarda diýär. Ýene bunyň manysy şol ýanky adam ýanky bu diňe ağaç çağı bilen çäkli galan ok bu. Aklyma alan wagtyny eýen köp ýere deňeşdirip gidiber ýa beýin muny. Diýe bolýar diýe bawaraplynyň tawamy ýok diýip o nalamada bawaraplysy hiç ýoklar bar diýär-de. Şeýle bolýar bunyň demesi. Terjimesi gynandyrjy. Sen şo nahary tamamsız edeniň üçin cezalandyrylmalysındyr. Näme üçin zaýaladyň sen şo. O gowy bar bolan zatlary o etmelsi alak edip bilmedim. O nädip o naharyň tawamy ýok diýip ağaç galan çağalary ýadyma salyp şükür etmelmişim. Men has gowusyny isleýär. Sen işläp gadamyň asyny nahary sen işledin, getirdin. Kaçyny satyn alyň puluňy, o puluňy zaýa bolup çöpe gitjek bolsa näme üçin sen o zatlaryň sen gazanyp gelen puluň bir bölegini musura atanyň üçin şükür etmeli. No. Bu neme o getirýärler dine şey edip. Ya bu umuman ýanky şu suratlary alaly hemmesinde de şükür vardır. Allah'a şükürler bolsun ine. Ýanky şunu görýän adamlaryň hemmesiniň durmuşy gaty erwet ýagdaýda illeşler. Ine özüňizden bir misal alym. Şu suratlaryň hemmesinde şükür vardır. Öz durmuşuňy seredim. O şükür eder ýaly durmuşuňuz barmy? 4-nji ýerde gaz rezerwi bolan bir ýurdun adamlary. Öýsüz gezip görler. Öýsüz maşgal, çağasy, aýalsyz gezip görler. Oy, ýöne bar. Pasportsuz gezip görler. Pasportdam ýok. Kimligem ýok köpüsiniň. Ýene şükür etjek bolýarlar. Ýani ol gaýta men pikirimçe wa berdan. Allah'ın öňünü güne gazanýanyň üçin hasam ýagdaýyň beterlenýändir. Ýani seniň hiç zadyň ýokka şükür etýän bolsaň Allah'yň gaharyny getirýänsiň. Buna samsykmy diýändir. Ýani bunyň eline hiç zady ýok, ýöne şükür edýär, bu nähir akmak adam diýip Allah'yň onu hasam köpräge alsam. Kadawuna duçar bolýan. Hasam beter erwetleşýän onsoň. Ýani sen hiç zadyň ýokka pasportyň bile ýokka sen şükür etseň onda sana Allah gazap eder o. Gaýta sen ýalkamaz o gazaplanar Allah taala. Mundan beter eder gidersiň bir gün polis tutar atar içeri 3-4 aýlap haçan samolyot düşünse yatarsyň şo taýda. O neme diýmezmi Allah bu gullary näme üçin menden hiç zat islänik men näme hasap eden okmukam bular. Maňa näme üçin mätäş däl bular diýer.
Ýöne şükür edip Mätäçlikden durdum, şol çykýar diýen. yo şol çykýar Yani ýanky. gazabyny duçar bolýan Allah'ın Indi gazabı etýär soňunda. Allah'ın 99 adynyň biri Wahhab'dyr. Wahhabi diýip görler bizimkiler. Hmm. Wahhab sözüniň manysyny belki hiç kim bilýän däldir Türkmenistan territoriýasyna. Wahhab diýmek garşylyksız beren diýmek. Ýani sana pul berýär, şonu karz hökmünde berenok, birini izine gaýtararsyň diýmek. Sadaka hökmünde berýär. Ýani sadaka da aslında kömek ýaly ýöne ýere berýär şonu. Ine şoňa Wahhab diýilýär. Wahhabi diýmek hem şol nemeden gelýändir. Şo sözden gelýär. Yani Allah'ın 99 adynyň biri. Indi menden diýär dileň diýär näme dileseňiz. Men bereýin diýär de bularym ýok şükür diýär. Hiç zadyň gerek däl diýen ýaly. Onu beter bolýar da, olam aýtýar. Hawa şükür bolýan, so gözüm atsyn diýerler. Şeýle bolýar. Bu nähil bir ýagdaý ýanky. Näme isleseň hem güýjüm ýetýär bererim diýip şeýle de dinim nemesi. İslam dinindäki Allah düşüncesi şeýle. Bunun o yanlış diýen olsa o yanlışlygyny hem aýtsynlar belki. Biz yanlış bilýän bolmagy mümkindir. Men ine şoň esasında hereket edýän. Şoň üçin ansa o şükür nemesine gelebok men bundanam gowy bolsun diýän. Ondan gowusy barsa özüň laýyk görmeli. Gowusundan gowusuna. O erwedine gidip ýene de o şükür nemesine bürenmek, o näme diýmek, bu haýsy bir dünýäniň nemesi, ýaşaýyş usuly biz düşünmedik. Könel was. Kemine şo ýyrtyp giden könel was bar. Gat könel was. Şonu çykaryp atmaly bolyn. Şonu atmany da mejaly galmandy. Eýninden çykaryp atmany da ýagny. Mawa. Gynandyrjy we bir tarapdan seretsen gülkünç de bizim gurrun berýände şu daşary ýurtdan tanışyk işlere. Käwat gepin üstüne gawat gelip soraýarlar da. O şeýle diýär, hayran alýar bu nädip diýär. Siz diýär 4-nji ýerde gaz diýip aýdýaňyz ýöne hemmesi Türkiýede gezip berýär diýär. Ine hazır diýär bir zat sipariş berildi diýär, bir näme nahar taşyndan sargal diýär. Gelýän adam türkmen. Sen soraýar sen nirel diýär. Türkmen diýär. Hop diýär türkmen geldi diýär. Sizin gazınız yok mu ya bar mı diýär. Gatkan gat geldik. Hakykatdan şeýle. Yani o gazı üýt köşük yani alıp dur. Ýanyndan turba geçýär. Senem turbanyň daş döwründen oduny gözleýär. Kışda yakma üçin. O odun tap bilmän, başaryp bilmän ýurdun daşyna çykýan. Ýa-ni näme kurye bolup işleýän. Kuryede de bir ýere zakaza barýan ine türkmen geldi diýip görkezýär sen içeride. Aty gülkünç bir zat bu. Gawat gelendir iýildeşlerimiz. Kurye Yok, kän berdi. Kän. Ya. Şeýlerek bir Milyon ýagdaý ýani. adam çykdy. Hay bir niresinden tutsaň hem gülkünç hem gynandyrjy. Bu ýurt nädip bu ýagdaýa düşüp ýa jemgyýet nädip özüni ýitirip bilýär. Indi ýanky ýeňiş seniň aýtjak bolýanyň ýanky bir näçe homo jinslar ýitdi diýdiň-de. Biz hem şo ýitjek bolýan jinsyň biri. Homo türkmen jinsy boljak da iň sonunda ýitip gitjek. Tarihy. Ýani ödüni oňatyp bilmänlik üçin. Tarihy garşy bilir sebäbi ýalňyş derede problemany görýär. Şu problemany çözmeli bilen ýere şükretmeli diýär. Nähil zat bu. Probleman var. Sen onu çözmeli, çözüp bolandan bir şükret iň azyndan ýa-ni. Senin problemany o görýän o şükredip gaçyp gidýän ýanyndan. Öz meselesi bilen gyzyklanmayan millet diýip şonuň üçin koyduk da wady. Bizim entek türkmenlemi aydınlanma döwründen geçmedik de hiç entek geçen ok şol aydınlanma döwründen geçmeli. Bu da tarihte bolan da döwrem şu işin başına başlanyp atlary 1700 näçinji ýyllarda nemäki Fransiýanyň 1700 näçe 80
Näçinji 89 ýyllarmydy? mudy? 81'de atdy. 89 bolaýmasa. Şo ýyllardan şo Fransiýanyň halky ayaga galyp aýdymlanmış ol. Edil şuňky türkmenleriň şu wagt belli bir böleginiň akylyna oýanyp aýdymlanmana başlanýy ýaly Fransiýada da şo ýyl başlandy. Başladylar, soňam ýeňdiler şolar. Diýmek tarih bunu bize görkezdi, ýani bolýan ekeni. Tarihte sapak var. Hem de tarih bize ýene bir zady görkezdi. Gelişmedik insanlaryň dünýeden ýitip ýok bolup gidenligini görkezdi. Hayvanlarda da şeýle. Hayvanlarda da şeýle. Yani gelişmek uğruna göreşen adamların ýeňýänligini tarih görkezýär. Gelişmeýän adamlaryň hem ýitip ýok bolup gidýänligini tarih görkezýär. Biz tarihden mysal alyp bilýäs. Yani geçmişde şo bir zatlar gaýtalanyp durýany modern görnüşlerine gaýtalanýar. Nawa? Buna insanlar, adamlar, halkyň özü gerek, yani aýdymlanmak isleýän bolsa, arassalanmak, täze bir döwlet gurup, bir gerinip, giýinip, arkaýyn öz ýurduňda, ýagny kirasyz, ýenesiz ýaşap, ýa pasportyň sorap duran, ýa telefonuň getirip bärik göreýin diýip duran, ýa-da ýurtdaşyna çykanda aeroportda nirä gitjek bolýan, jüýüňde näçe dollaryň bar, kimiň bar aňyrda, haçan geljek, geçow beýlek, ýuwaş bolaw diýip duran ýaly bir adamlaryň ýok bolmagyny isleýän bolsaňyz, bir arkaňyza ýel çalyp bir arkaýyn, ýurduň içinde öz öýüňde, howluýuňda gedip beren ýaly arkaýyn gedip bilmeli bir döwre gelmek isleýän bolsaňyz, hemme kişi elini çermek bu işe girmeli merdan. Hawa? Yani şo bir zady paýlaşyp görmeliler, bir täzelik etmeli, yani täzelik çykarmaly. Hökman halk günne bir täzelikden çykaryp durmaly. Meseleler hem her kim orta atmaly. Yani ay bir topor dörep dur şu taýda ýurduň daşynda. Ene şolar bir zada etjek bolýar, hany göreli bolsa soň bizem neme ders? Gowy bolup gider, bizem barar diýen düşünje bilen gezseňiz sizinki hiçem gowy bolmaýar. Yani eden adamlar alar bunu. Hakyny alar. Etmedikleri ýene de öňküsi ýaly şükür eder gider ýörer. Dogry häzirki ýaly odun ýakmalar ýöne, gaz ýaksalaram edil göwnüslenlikleri ýaly bolmaýar, sebäbi göreşmediler, ýani akyl ýetirip aýdymlanmadylar. Şoň üçin her kim ýerli ýerden etmeli. Ýani gözümüziň öňünde müňlerçe kemçilikler barka, biz daşary ýurtlaryň meselelerini gürleşmek bize gerek. Gal özümizde de ýetip nemeler bar. Dale Carnegie'ň kitabyna şeýle ýazýar-da. Öz işiňde diýär gar waka diýär, goňşuýumyň şypyrnaky gaz, üçüňnäki gar işiňme düşýär diýip şikaýet etme diýär. Yani barur sen işin gardur diýär, tokko gardur sen ilki işin arassala soňundan goňşuýumyň şypyrnaky gar sen işiňe düşdi. Neme diýip bilersiň diýär. Ýöne bizim özümizde de düzetmäne müňlerçe meselelerimiz barka. Näme üçin arabyň aladasyny etmeli, orsuň aladasyny etmeli. Iki san türkmen bilen oturup bar amerdan. Orsy öwsüň sen bilen dost bolýarlar. Ors hakkında bir erwet bir zat aýtsaň sen bilen gepleşenoklar. Orsy uýangyň çilim berýärler, al dost çilim çeksekmi diýip. Sen iň gowy berýän adam sen bolýar. Yani türkmen şo derejä düşüpdir. Näme üçin biz türkmen hakkynda gurrun etmeliler. Şo taýa gelip o gulçylyk edip işläp ýöremegiňdäki sebäpkär ors da. Sen gazyny turba bilen o bir turbana Hytaýa satyp dur, ýa-ni Gazprom. O bir turbana bolsa ýa-ni Ýewropa geçiripdirler Ukrainanyň üstü bilen. Şu wagtdan geçip dur. Ukrainanyň üstü bilen uruş gidip dur kanam, gaz akyp dur. Ýol ötenin gazy. Ýeleşler ýol ötenden çykýan gaz Ýewropa gidip dur Ukrainanyň üstü bilen. Orsun gazy diýip satýarlar onu. Ona Gazprom'u gaz diýip satýarlar diýär. O gaty. Mena şundi näde şu höwedip başladym merdan şu Orset gazy näçe ikinji ýerdemi bir zat öňe, üçünji ýerdemi iň köp ýerde Orset durýan. Orset şol özüniň ýerini Türkmenistanyňky gazam özüniň üstüne goşup alan bolarmydy şo ýeri? O guýlar satyn alan bolmaly. Onam öz hatawyna geçirip meniň şunça gazym bar, men dünýäde ikinji ýerdemi, üçünji ýerde diýip ortaga goýandyrýarym. Aslında satýan gazylar, Ýewropa satýan gazylar türkmeniň gazy. Halka maat ýatyr.
iş tapman ýurdun daşyna çykýar. Meselem Hytaýlylar bizim ýurdumyzda işleýär, aýda 5.000 10.000 dollar aýlyk alýar. Hawa. Türkmen şo taýda işleýär 500 dollar alýar. Ondan daşyndaky ýurt daşyna çykyp işleýänler 300 dollar, 500 dollar aýlyk alýar. Ýöne bir gelmişek biri gelip seniň gadyňy çykaryp seniň ýerinde işläp, seniň ähli gowy şertlerinden peýdalanyp aýda 5-10 000 dollar aýlyk almaly. Ha. Senem olaň eline gul ýaly işlemeli. 300-500 dollar. Ine şu zatlar bizim problemlarymyz. Türkmeniň etmeli, dile getirmeli meseleler. Yani Orsun bilenem, Arap bilenem dawamyz, işimiz ýa ýene bir zadymyz bolmaly. Yani Aha. hakkımızı soramaly wagty täze Türkmenistan gurulandan soňra kim näme eden bolsa hasabyny berer ýöne şuny kun öz derdimiz bilen meşgul bolmaly. Näme üçin şuny düşdük? Öz ýanky sen garly nemäňden oba başgaçarak mysal bereýin ogla. Öz işiň ot basyp durkan goňşyň otuny ormana gitmek, uruşmana. Ana. Näme gerek? Ha, peýdasy diýjek bolsa bolup biler. Ha, şey diýip biler, o otu al, özüň al otu. Şu orup Ha. özüň al. Orsan bolýar şona. Şu taýdan diýse o başga bir mesele. Ine Ukraina şu wagt uruşýar da, biziň ýerimize uruşýar. Esasan biziň ýerimize beýlekler hem bar. Ýa-ni Gazagystan, Özbegistan, Kyrgyzstan hem bar ýa-ni şoň içinde ýöne. Esasan biziň üçin uruşýar. Biz has Agriýada sokulan ýa şu Orsun nemesi bilen. Ukraina o şu uruşy ýeňse we ýeňýärense ýeterlik bir miktarda kömek alyp dur. Näçe bolsa da kömek berjekdigini aýdýarlar ýa-ni ösen ýurtlar. O ýeňe şu ýeňenden soň Türkmenistanyň Gazan, Türkmenistanyň bolýar. O ýa-ni Bawaraplynan götne dep ýerler. Onun yerine o soň saýlap getirersiniz. Ýoksa bizde kim prezident boljak kan diýär. O prezident diýilen zadyň bolmaýar, o saýlanýar. Saýlanýar, ýa-ni Özü gelmeli, onu kim wezipe, getirmeli. ýa-ni prezidentlik wezipesine saýlanyp getirilýär. Bolunmaýar, bolunýan zat däl o. Bolunan o. Şu düşünce, şu adam şu düşüncede yani kim Aha. prezident boljak ka bir de go prezident bolmaly. Men Aha. saýlamaly diýilen neme ýok yani. Düşünce Aha. ýok. Ay, kızıklı. Bizim ýagdaýymyz iyileşler o. Türkmenistanda demokratiýa ýeňer diýipdir. O demokratiýa ýeňer. Ýeňmesine de ýöne nähil demokratiýa. Demokratiýanyň görünüşleri bar. O demokratiýanyň Kimler bilen demokratiýa bolmaly? Ýöne şu demokratiýany etjekler barmy ortalykda? Ýene de halka bagly. Halka adamlar immoda oturup şükür edip berse demokratiýa gelýär taýk. şükür demokratiýasy bolup biler. Halka nemetse. Ay, şonuň üçin ine şo bolmazlyk üçin ine biz çykyş edýäs, o başgalar hem çykyş edýärler. O ine siz hem çykyş etmelisinizdir. Öwrenip mysal üçin bir temany gyzyklanyp bilersiňiz, hemme zat bilen gyzyklanmagyza gerek ýok. Alyň ine demokratiýa näme? Demokratik ýurtlaryň häsiýetleri näme? Peýdasy zyany näme? Şo zatlaryň hemmesini ele alyň. Soň kanun näme? Diýip öwrenmelisinizdir. Soň şo düşünen zadyňyzy ýa-ni öz diliniz bilen gurulma berseniz hasam düşünükli bolmagy mümkin. Biz mysal üçin çylşyrlar düşündirýäs köp halatda onu bilýän ýa-ni onu sadalaşdyrjak bolup hasam beter çylşyrly bolup gidýär köp halatlarda. Kyn. Sebäp bolup bildiňçe az söz ulanmalyda. Türkmen jemgyýetine düşündirmek üçin inandyrjy ýagdaý o. Ýene iýleşler şeylerek ýeňiş jemläben bilers eger başga aýdyp goşjak zadyňlar bolsa, goşup bilersiň tapawdy ýok. Tema gaty neme gyzykly. Mene şu deme öňüm gaýtalap kän aýtýan ýöne gaýtalamakda peýda bar diýýärdi. Paýlaşjak bolsaňyz gowrak bir özüňizi ýani halka jemgyýeti biraz goýarýan, düşünje berýän, bilgi berýän zatlar paýlaşsaňyz iň siziň edip biljek ýani şu adamlaryň edip biljek
peýdasy şu jemgyýet üçin. Hı. Özleri üçin belki bir surat düşürüp surat alyp paýlaşsalar kiçiräjik bir zat ýalakdyr. Meselen, ýolun köçäňinden maşin gidip barýar. Köçede läwik şu wagt palçyk maşynyň birinden şu ýerde maşynyň geçip barýan ýerini surat alyp bunha dünýäde gady 4-nji ýerdäki ýurdun köçeleri şeýle. Ýöne iki sanjak söz bilen kommentariýa ýazyp çykaryp bolýar. Yani onu son her kim görýär-de biziň hem köçämiz şeýle diýär. O da diýär biziň hem şeýle, Hı hı. ol beýle hem başga welaýatlarda kama diýär biziň hem şeýle diýär. Onu hem üçin hemme welaýatyň bir meňdeş diýen sonra dörýärsem, onu hem üçin oňort bolmanok diýen sonra çykýar. Ya o adyny ýakyp duranyň häzir gyşyň wagtynda. Alsam hemme welaýatlardaky bizde de şeýle diýip aýdýar. Hı. Yani şonu ýaly zatlar bilen esseler umumyň aýdyňlanma bütün halk bolup gitmeli. Edil 100% bolmasa-da 20%, 30 götürüm, 20-30 götürüm halkyň gatnaşmagy gerekdi muňa. Yok, Onsuz on gatnaşyp eder bolur bu da, ýöne halksyz bolur. Halk bir gyrada galar iň soňunda, ýani halk bilmän galar näme boljagyny. Ha. Akyl ýetirip bilmez soňunda. Yo. Soňdan hem akyl ýetirip bilmän. Ýöne şeýle bir häsiýet bar-da şu jemgyýet sowatsyz bolsa da ýene bir köpçülikliň bir hereket başlaýar ha. İçine goşulyp gidýän bir häsiýeti bar. Ýa-ni jemgyýetiň sowatsyz bolmagynyň bir peýdasy. Ýa häzir ýurduň üýtgemek üçin peýdaly taraplary bar. Ne bilýän bolsa, o akly ýeten bolsa, onu geze hasaplap neme diýär-de, ýöne sowatsyz hal. Mysal üçin görersiň, şulaý hiç haçanam köçäge çykmaz, o hakam talap etmez diýersiň. Soň ertesi gün birden hereket çykyp durup görersiň, iň öňde hatarlarda gidip barýandyr. O düşünmeýär dolu neme ýöne. Şu zat etsem gowy bolup gider diýen bir neme bolýar, ine bawaraplary aýyrsak düzelip gider diýilen bir neme düşünje bardyr. Şonuň bilen hem ýurdu üýtgenip bolýar belli bir nemede. Düýpli bolmaz. Yani ilkinji adımlar üçin gerekli bor. Edillet şonuň ýalam adamlar köçäge çykyp başlan wagtda olam köçäge çykýar. Düşünüp düşünmän çykýar ýöne. Çykýar. Näme üçin? Ondan ýa şunu neme etsem ýurdu ýaşaýşym durmuşmy üýtgär diýip. Şeýlerak ýagdaýam bar ýa-ni sowatsyzlygyň nemeleri bar. Güýçlü batly bolýar. Çyksalar peýdaly tarapy madur bol, men neme peýdasy tarapyny aýdyp beren berdim. Yani düşünmän çykar, onsoň ýene başga da içinde bu halky düşünmeýän halky ağlamak, gaňsa da ağlap, ýani dogry ýolundan sapdyrjak bolýan adamlaram gatkendir. Akbel tapar ýalaky diýen ýene bir çok takkal ýalyň, şolar ýalakylaryň toparlaryň adamlaram çykyp başga bir tarapa da sowup bilerler. Bular meselem Gazagystanda näme etdiler ana halkyň öz çykma diýeni içinden bir topar döräpdir. Binalary ýakypdyr, maşinlar, polisiýalar urup öldürýärler, polisiýa maşinlary ýykan ýumrançylyk edýärler. Bu netijesinde de işleriň soňunda terse gidýär ýagny. Atlaryna terrorist diýip näme berer ýalaky ýagdaý döretip berýärler ýagny hökümeti. Şu adamlar bilmän çykyp şolar ýaly wada etseler, meselem öňünde duran bir polis öldürse, maşyny ýaksalar ýa polisiýaň jaýyny ýaksalar, häkimligi ýene prokuraturany otlasalar, terrorist bolarlar. Yani ýoluny sapdyryp bilerler, bilmän etseler. Bu ýagdaýlarym bar. Şu wagt aýtdylar geçen nemeleň birini taparaga çykyp aýdyp berdi. Biziň mikimiň maglumatlary şu ýurduň içinde ýani orsiýetden gelen başga bir adamlar welaýatlarda neme peýda bolup başlapdyrdy. Ýani şu hereketde şu wagt hereket başlan wagty şu ýalňyşlygy göýbermek üçin eýemden taýýarlanyp goýulan adamlar şol ýani şu polisler öldürmäne taýyn adamlar. Ýani halk aýaga galany öldürmelerdi, ýykyp ýumurmalam däldir. Ýani bir talaby bolmalydyr şularyň jogap bermek üçin. Ýöne onu başga tarapa ýani bilmeseler, akyl ýetirmeseler, isleýän tarapyna ağlap bilerler, onu içine aýaga galan bir pikir eder ýöne näme üçin galanlygyny bilmese, ýa maksadyny nämedigini bilmese peýdasy ýok onuň. O tarapam bar. Ýöne bir şu wagt bu meseleler halkara neme gaty ýaýratdy. Ine Ukraina ýagdaýy hatda
Gazagystanyň kam Beýrat diýeni biraz Ukraina uruşy çykan soň üstü ýatışdy. Ýöne Gazagystanda da ýa sanksiýalar başlapdy da ýoş-ýoş üstünden. Misal üçin Eýranda şeýlerek, Eýranda indiki ayaklanma haçan boljak, nähili ululukda boljak, ýöne dünýä şoňa taýýarlykly, ýa erkin, demokratik we kanun, hukuk işleýän ýurtlarynda bu zatlar ýa-ni dogry kabul edilenok we halkyň arkasynda durýar we gyzykly tarapam Eýranda jemgyýet daşary ýurtdaky nemeden o kömek ve arkasında durmagyny islediler, ýa-ni talap etdiler, haýyş etdiler ýa-da. Ne şeýlerek bir ýagdaý bar, ýa-ni bu diňe Türkmenistanyň içinde bolup galjak mesele däl, ýöne diňe bir başlama gerekli. Başlandan soň Türkmenistanyň içindäki näme hiç kim unanmaýar, ýene terörist çykdy, ýene näme mesela alyp seretjekler, o Türkmenistan hak hukuk boýunça näçinji orundadyr. O Demirgazyk Koreýadan soň o ikinci, iň soňdan ikinci. 198 mi näme bir şeýle bir zat bolmaly. İnternet yok, o seretjekler bu zatlar yok. O bu ýerde o terörist diýip näme esasında aýdýarlar diýerler. O yok. Bilinýän zatlar bular hemmesi. Ve bu taraplar hem bar. Biz aýdyň bilen öňümüzdäki hepdelerde bilmedim haçan awapýarlar bizim demagatı deme hereketli programmamız. Ya yazıp koyduk. Bir zada el alan wagtyň soň hemme tarapdaýyn şahalar bilen el almasaň bolanokda soň bizi ýuwaşlady ýa. Şol näme geljek bolýar onluklar meselesinde. Belki gyska bolsa da el alars ine onluklar ve hereket ilkinji gezek aýdal diýäs birazrak. Bir adım ýene-de öňe süýüş aýdal diýip durus. Görel nähil näme derse o entek üstünde dolaly işlem zok. Öňümüzdäki hepdelerim birinde o nowat gelýär oňa. Ne şeýle ildeşler ýa-ni şükretmeň o tebigatyna bilmedim, düşündürüp bildikmi bilmedikmi. Din bilen aslında bir ullakan bağlanşykly ýeri ýok. Nerden çykdy diýip sorasaňyz şükür etmek. Ýene orta asyrlardan bäri gelýär. İslamyň 300-nji ýyllaryň soňu we 400-nji ýyllaryň başyndan başlan zatlar bular. Ýa-ni dini ulanyp başlaýarlar. Padşah, sultana garşy gelmeliler. Kynçylyk ýagdaý bar, o şükür etmeli ýa-da az şükür edýäňiz. Günä siziň özüňizde diýen ýalyk. Sultan we şu köşkün içindäki näme elitler bar da, mollalary, ýene nämeleri, hanlary, beýleri. Şolar bilen bilelikde ýöredilen siýasat ýa-ni kyn günlerde halky ayağa almaz ýaly köşüşdirmek üçin ulanýan bir näme siýasat. Dinin içinde şükür etmek bar mı? Bar. Ýöne bularyň aýdyşýalyk o ertirden akşama şükür etmeli diýilen zat ýok. Şükür eýle bir zat däldir. Şükür sözüň manysy näme diýseňiz, sag bolsun aýtmak. Şekere diýen bir söz var, şekere. Şo taýdan gelýär, şekere diýmek, sag bolsun aýtdy diýmek. O şükür diýmegem o ýa-ni sag bolsunlar diýen ýalyk bir many berýär-de. Sag bolsun diýen ýalyk bir many berýär. O şükür etmek şol. Beýsiz alanym üçin sag bolýym. Odun çapýan ýanynda da gaz turbar bilen başga ýere gaz gidip dur. Sag bolsun diýen. Terjime edin bir üýt köşük näme däldir, o araplar günde gün aşa. Çapýanyň üçin sag bol. O araplar ine birine şonu alıp berermiň diýe ine. Elim näme boş däl diýe. Al ýa berýär ine stakan berdi diýeli. Garşysyndaky aýdýar şükran diýär. Şükran diýmek sag bolsunlar diýmek. Şükran diýär. Köplük nemesinde aýdýar da sag bolsunlar diýip. Ya da teşekkür diýär. Sag bolsun aýdýaryn şu wagt. Sag bolsun aýdýaryn diýen ýalyk bir many berýär teşekkür diýmek. Biz o şükür sözünü alıp durus bir üýt köşük zat, o araplar onu hem ýerde ulanyp ýörer günlük hayatında, durmuşunda.
Hawa şeýle ýeňiş Jemläli. hawa ýyleşler bilmedim ýa-ni gen görmersiňiz ýöne biz bu zatlary gürleşmelidir jemgyýetimizde. Şu zatlar gürleşmändigimiz üçin köp zata düşünemzok we ösemzok. Onuň üçin gürleşýäs o mejbur isleseler, islemeseler hem gürleşýäs o. Ýalňyş. Gürleşmeli. Yani şu zatlar sizi ýa-ni näme diýilýär? Gowagyň görünýän ışıgyna da ışık diýdirden okda. Siz gowakdan çykmaly. Gowakdan nädip çykarsyňyz? Işık düşmelidir bir ýerden. Ýa-da o sermenip gitmelisinizdir gözüňiz görmese-de. Olam howply. Şonuň üçin ışığa seredersiňiz, ses barmy, o şemal gelýärmi? Şo zatlara seredilýär-de gowakdan çykmak üçin. Eliňizde näme bar bolsa ýa o bizim şu aýdýan zatymyz ses görnüşinde o kabul edin ýa-da bir şemal görnüşinde ýa-da bir ýaktylyk görnüşinde, aýdymlyk görnüşinde o kabul edilersiňiz. Bu şodur, o bu sizem ýa-ni şemalan bolup bilersiňiz, sesem bolup bilersiňiz, aýdymlyk bolup bilersiňiz o toplan. Bir iki üç tane adam o ağzına seyretmeli diýilen adam ýok. Onda ýeňiş o köp sag bol, ine meseleni ýeňiş gozgady. Ve gyzykly, düşnükli boldy kandyk baba, umyt edýän. Bolýar, sag bolun ýurtdaşlar berden. Sag bolun onda.